Lewap vilayetinde turan weýrançylykly şemaldan 3 gün geçenden soňra prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow Sewite bir günlük tapar bilen geldi. Bu ağırlykda güýçli şemalda azyndan bir adamyň ölendigi tasdiklandy. Sewitde internet, Wi-Fi hyzmatlarynyň çäklendirilendigi sebäpli anny ýüze çykan harasat bilen bagly maglumatlar gowuşmagyny dowam edýär. 20 martda prezidentiň ogly täzelikde birden 3 wezipe bellänen vice-premier, ýurdun ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedow Lewapyň administrativ merkezi Türkmenabada geldi. Ýokary derejeli emeldaryň saparynyň geçen anyny güni onurça jaýy uly ziýan ýetiren güýçli şemaly bilen günümel baglançygyny anyklamak başartmady. Bu barada döwlet mediasynda hem habar berilmedi. Ýöne Azatlyň ýerli habarçylary Serdar Berdimuhammedow gelende edil prezident kakysynyň saparlarynda bolşýaly howpsuzlyk çägleriniň güýçlendirilendigine habar berdiler. Prezidentiň oglunyň gelen mahaly Türkmenabadyň aeroportundan uzayan arkadag saý ýoly doly pitiklendi. Onuň şäherin sapar eden ýerleriniň töwrügindäki köçeler hem ýapyldy. Ýerli resmiler özlerini edil hamaly prezidentiň özi gelendir ýaly alyp bardylar diýip ýerli ýaşaýjylaryň biri 20 martda saýat bolan ýagdaýlaryny habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Serdar Berdimuhammedow ilkinji nowbatda güýçli şemalyň netijesinde ziýan çeken sewitlere aýlanman, eýse garaşsyzlygyň 30 ýyllygyna gabatlanyp açylmagyna garaşylýan ak öýün guruluşy bilen tanysypdyr. Galy bertide Türkmenabadyň ýaşaýjylarynyň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçymyz Serdar Berdimuhammedowyň weýrançylykly tupanyň ziýan ýetiren sewitlerini umuman aýlanyp aýlanmandygyny anyklap bilmedi. Mundan soňra Serdar Berdimuhammedow dik uçorda Lewapyň kerki etrabyna gidipdir. Onuň vilayetiň administrativ merkezi bilen birlikde bu sewite hem sapar etmeginiň anyk maksatlaryny aýdyňlaşdyryp bolmady. Emma bellemeli ýeri resmi metbuatda ozal peýda bolan maglumatlarda kerkide hem garaşsyzlygyň 30 ýyllygyna gabatlanyp howa menziliniň açylış dabarasynyň geçiriljekdigi ma'lum edilipdi. Prezidentiň oglunyň vilayetiň çärji etrabyna hem barandygy ma'lum boldy. Ýatdyk 19 martdaky güýçli şemal has hem bu sewitiň owlaryna uly ziýan ýetiripdi. Emma Serdar Berdimuhammedowyň çärjewde 25 martda açylyp ulanylmagy beriljek ýyladyşhana aýlanyp görendigi belli bolsa-da, onuň ejir çekin ilat bilen duşup weýrançylykly harasatyň netijelerini aradan aýyrmakda hökümetden nähildir bir himayatyň berilip berilmejekdigi barada çykyş edendigini anyklap bolmady. Serdar Berdimuhammedow sol günüň özünde öýlen Aşgabatda dolandy. Ýokarda hem belleşmedi ýaly. Weýrançylykly şemaldan soňra prezidentiň oglunyň diňe ýakynda açylmagy gözüňde tutulýan iri obyektleriň ýagdaýy bilen tanyşmak bilen bir hatarda ejir çekin ilatyň hal ahwaly bilen gyzyklanmandygyny anyklamak başartmady. Azatlyň ýerli ýaşaýjylarynyň onurçasy bilen söhbetdeş bolan habarçylary hem prezidentiň oglunyň harasatda ejir çekin sewitleri aýlanyp görendigini tasdikladyp bilmediler. Bu ağırlıkta geçen anyny turan şemalda azyndan bir adamyň ölendigi tasdik boldy. Azatlyň ýerli habarçysy 19 martda 35 ýaşly Joray Frozeldiniň Niýazow şaý ýolunyň urundan iş ýerine barýan pursady üstüne goloýdaky jaýlaryň biriniň üçeginiň gaçyp onuň şol ýerde helak bolandygyny habar berdi. Rozeldi Türkmenabadyň 1-nji sport mektebinde sakçy bolup işleýärdi. Onuň ýakynda çagasy hem dünýä inipdi. Merhumyň ýüzünde aýaly we bir çagasy galdy. Den ençemun geçdi häkimetlerden maskala hiç ýyly kömek ödürlenmedi diýip bu ýagdaýlardan habarly ýaşaýjylaryň biri 23 martda habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistan barada maglumatlary çap edýän Türkmen News neşri hem güýçli şemalyň netijesinde sport mektebiň takçysynyň ölendigini habar berdi. Geçen hepdäniň aýagynda turan tupandan bäri Lewapda, hususan da Türkmenabadda internet üçünçüliginiň ýagdaýynyň pet bolmagyna garamazdan harasatyň döreden weýrançylyklary barada maglumatlar gelmegini dowam edýär. Çärji etrafynda 39-njy mektebiň diwarlaryna çelni ýykyldy. Sewitde elektrik tütünleri agyp 2 günläp tok bolmady. Mobil aratnaş kim kesildi diýip Serdar Berdimuhammedowyň duşanby güni tapar eden çärji etrafynyň ýaşaýjysy 23 martda habarçymyza gurrun berdi. Türkmen häkimetleri we media teristleri 19 martdaky Lewapdaky adam pidaly harasat barada dymmagyny dowam etdirýärler. Lewapyň ýerli häkimetleri şol sanda vilayet we etraf häkimlikleri azatlyň soraglaryna jogap bermekde nidurýärler.
Türkmenistany raýatlaryň bankomatlardan pul nagatlaşdyrmak problemalary dowam edýär. Owa ýerlerine bu problemi polisiýanyň gatnaşmagy bilen hasy kynnaşýar. Marynyň Bayramaly etrawynyň Gökdepe geňeşligine adamlar uly kynçylyk bilen aýlyklaryny nagatlaşdyrýarlar diýip bir owa ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Gökdepe geňeşliginiň ýaşaýjylary ýerli bankomata hepdede bir gezek pul salynýanyny aýdýarlar. Adamlar pul nagatlaşdyrmak umydy bilen ýerli bankomata varýar. Ýöne bankomatyň öňünde duran polisiýa işgäri adamlaryň bank kartlaryny ellerinden alyp puly olar üçin öýdi çekip berýär diýip owa ýaşaýjy aýdýar. Geňeşligiň ýaşaýjysynyň sözlerine görä adamlaryň bankomatlardan öz elleri bilen pul çekmeklerine ruhsat berilmeýär. Olar bankomaty başga adamlar ellese çalp döwlýär diýip bahana tapýarlar diýip owa ýaşaýjy aýdýar. Ýerli ýaşaýjylar polisiýanyň owalardan bankomatlary eldegirmedlik boýunça edýän talabynyň oýunyň bir bölegini aýdýarlar. Polisiýa 10 töwereg adamyň puluny nagatlaşdyrandan soňra nowbata garaşýan adamlara ýüzlenip pul uturdy. Innik hepde geliň näme aýdýar diýip owa ýaşaýjysy gurrun berdi. Ýöne adamlar darganyndan soňra ol tanyş adamlaryň kartyndan pullaryny çekip berýär diýip sözüne goşdy. Şeýle-de owa ýaşaýjysy polisiýanyň adamlar üçin pul nagatlaşdyrmak işlerine paranyň hem rol oýnaýanyny aýtdy. Habarçynyň söhbetdeşlerine görä owa polisiýasy bankomatlary garawullap ýerli ýaşaýjylary oňa golaýlaşdyrmaýan mahaly hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri pul nagatlaşdyrmak bilen bagly kynçylyklary başdan geçirmeýärler. Bir owa ýaşaýjysy hukuk goraýjy edaraların işgärleriniň päsgelçiliksiz pul nagatlaşdyryp bilýänligini, edaralaryna oturdulan ýürüýte bankomatlar arkaly özleriniň hemde maşgala awzalarynyň kartlarynyň pul çekip bilýänliklerini gurrun berdi. Ýöne owa ýaşaýjylary bilen şeýle mümkinçiliklerden mahrum bolup olar bankomatlaryň öňünde uly nowbatlar bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Olar häkimetleriň şeýle problemalary görmezligine nägilelik beýan edýärler. Galy bersede habarçynyň maglumatlaryna görä adamlaryň bankomatlardan pul çekmekde ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary welaýatyň beýleki obalaryny hem dowam edýär. Oba adamlaryna niýetlenen pullardan hem alýarlar. Öz jübilerini doldurmak üçin adamlaryň kösençliklerini görmeýärler diýip habarçy bilen gurrundaş bolan bir oba ýaşaýjy aýtdy. Ýurt raýatlarynyň en çemesine görä Türkmenistanda soňky bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklary hususan adat halkyň durmuşyna agyr täsir ýetirdi. Nawut ýetmezçiliginiň fonuna owalaryň we şäherleriň ýaşaýjylary bankomatlardan pul çekmekde uly kynçylyklara sebäp boldy. Galy bersede bazarlarda we hususy sowda nokatlaryna bahalaryň aşy ýokurlanmagy adamlary esasan döwlet dukanlaryndan arzan bahadan azyk garytlaryny satyn almaga mejbur etdi. Türkmenistanyň hökümeti koronavirus pandemiýasynyň fonuna dünýäde emele gelen ýagdaýlaryň türkmen ykdysadyetine yaramaz täsir edenligini boyun alsa-da, çekilen ziýanyň gerimini äşkär etmeýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir marly ýaşaýjynyň sözlerine görä zordan gün görýän owa ýaşaýjylary bankomatlaryň öňünde uly kösençlikleri başdan geçirýär. Türkmenistana dowam edýän ykdysady krizisiň fonuna käbir döwlet edara karhanalary iş orunlaryny kemeldýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Fara Vetrawynyň jemaat gulluklarının owalarda tehnikalara hyzmat ediş edaralarynyň elektrik energiýasy bilen öpçünçilik karhanasynyň hemde etrap gaz öpçünçilik edarasynyň öz işgär sanyny 30 götürüm kemeltjekliklerini duýdurýanlyklaryny habar berýär. Onuň sözlerine görä orta mekdepleriň hojalyk öpçünçilik bölümlerine de işçi sany azaldylýar. Şol bir wagtyň özünde habarçy welaýatyň çägine ýerleşýän käbir ýyry paýta ýerji dokma karhanalarynyň we paýta rasalaýjy zawodlaryň iş tertibiniň möhletini gysgylýanyny, olaryň 12 ay möhletli iş tertibinden 6 ay möhletli iş tertibine geçýänligini habar berýär. Onuň sözlerine görä dokma karhanalaryna we paýta rasalaýjy zawodlardaky soňky ýetgeşmeler paýta ýetmezçiligi bilen ilteşdirilýär. Onsuz hem Lewap welaýatynyň büdjet edaralaryna pandemiýanyň fonuna köp sanly işçiniň öz işini ýitirenligi habar berilýär. Soňky bir ýylyň dowamyny pandemiýa bilen baglykda Lewap welaýatynyň büdjet edaralaryna we hususy iş ýerlerine tas 50 götürüm işçi öz işini ýitirdi diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Sewitiň edara karhanalaryna 60 ýaşdan geçen işçiler mejburi pensiýa uradyldy. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti ýurtda işsizligiň hakyky derejesini görkezýän sanlary çap etmeýär. Bu aralykda käbir döwlet edaralary işgärleri bilen
Nawt hasaplaşmakda kynçylyk çekýär. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä şu ay dargana tetrawyny mugullimlaryň we lukmanlaryň aýlyklarynyň 50 göterimi Türkmenistanyna öndürilen azyk harytlary, tekstil önümleri, plastmas, gap çanaklary we lampyçkylary bilen tölenip başlandy. Bu harytlary xyridar ýok, bular dukan tekçilerine tozap ýatan harytlardyr. Büdjet işgärleri närazy bolýarlar diýip bir lewap ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde onuň sözlerine görä büdjet işgärleri bu harytlary satmak üçin netijesiz synanşyk edýärler. Mugullimler we lukmanlar mejburi berilýän bu harytlary bazarlarda satmakda uly kynçylyk çekýärler diýip lewap ýaşaýjy sözüne goşdy. Habarçy bilen gurrundaş bolan büdjet işgärleri aýlyklaryň ýarysyna derek özlerine haryt berilmeginden şikayet edýärler. 6 gün işländen soňra diňç günler bazarda zat satmanlyk diýip darganatyly bir magarif işgäri şikayet etdi. Onuň sözlerine görä mundan beýlek aýlyklaryň ýarysynyň her ay haryt bilen hasaplaşyljakdy gaýdylýar. Täze ýetgeşmeler boýunça Lewap vilayatynyň häkimligi beýanat bermeýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 25 fevralda deputatlaryň öňünden çykyşyny koronavirus pandemiýasynyň dünýä ykdysadyýetyne getiren ziýanynyň söz açyp tutuş dünýäde pandemiýanyň fonuny 500 million iş orunynyň ýitirilendigini aýtdy. Ýöne döwlet başlygyny pandemiýanyň Türkmenistana iş orunlaryna täsir ýetirip ýetirmänligini äşkär etmedi.